Indiki. Bir jyman dost salowmaleýkim. Bir jyman dostum bir jym. Salowmaleýkim genjimjan. Şu nemeli bar şu. Aýda. Çagalaňyz barmy? Maňa diýeň. Dagy ne kassira diýmejegiň belli. Bildirip dur-a şo çagasynyň, adamsynyň gül ýaly durmuşyň bar. Size diýýän. Bar, o priçem bärde? Şul oturanlaryň hemmesiniň hem çagasy bar. Şularyň hemmesine çagalary garaşyp otyrlar. Ine, ine bir şuňky ýokdy, bu-da ýaňy köpeldi. Ine, şu adam garaşyp garaşyp şu garrady oturan ýerinde. Çowluk ýuwluk gowluga çenli görüp otyr oturan ýerinde. Dost bir jeda sorasam bolýa gitjek dost gaýrat edäýdä. Şularyň hemmesi şu kassir bilen oturyp çaýlaşjak bolanoklar. Hemmeden bir zat sorajak, gitjek şu tadan. Gaýrat ýeriňize geçiň nobatyňyzy garaşyň. Adamlar haýyş edýänok, ýalbarýan menden haýyş edýän. Biz senden haýyş edýäs. Gaýrat et ýeriňize geçiň ine şuňa serediň ine şul oglan gelende ýaş oglandy şujaga çagasyny götertdirip geldi. Gaýrat et beýtme geçiň diýýän-ow. Medeniýetliräk bolmak kynmykanaý? Zawodskoý ýokdur. Bar-da sen. Öläýdiň-äý dost, öläýdiň-äý. Allah razy bolsun. Menden. Indiki. Agaň-a däldir şu. Nide meň agam bolýar? Aý ýaşuly. Ýaşuly, gaýrat ediň geç iniňiziň ýanynda oturaýyň-da. Näl meň inim ogul-ow. Hereketiňiz-ä süýtdeş dogan ýaly, aý ýaşuly, haýyş edýän ýeriňize geçäýiň-dä. Bolýa bir minut garaş, bir zat sorajak gitjek şu saat. Eý siz bar ynanaý ganyňyz barladyň ikiňiz süýtdeş doganow. Geçiň oturyň ştada. Bolýala indi birje zat sorajak gitjek diýdimä saňa. Eý sorajak zadyň bar gitde googledan soraw. Bärde bolsa gaýrat et nobatyňyza garaşyň. Hemmämiz otyrys ştada hemmämizem Allaň bendesi. O dünýedede hasabat beremizde nobatma nobat bereris. Agtyklaň öňünde abraýyňy düşürmejek bolsaň geçiň oturyň diýän. Eý entek meň agtygym ýok düşünýäňmi? Degen onda şu wagt ýokka düzel, toba gel. Geçiňiz ýeriňize. Adam däl ekeniň-eý. Bolýa, bardym şo. Baraýda haýyş edýän. Dost sen meň yzymdan näme? Düşmän. Nobatyň menden soň näme? Hawa. Maňa jaň geldi men gidip barýan beýdip oturjakda oçura durup. Akgaýada 5 welaýata 36 aý ähli harytlar Kredit berlip dur. 36 aý garaşygyna. 5 welaýatada. 5 welaýat ähli haryt. 36 aý Hemme kredit. harydyna. Hemme harydyna. Oçuram ýok o taýda. Elejem jan. Ýapyk. O näl? Obedden soň gel. Nire? Akgaýada on ýaly hezillik barka, 36 aý kredit barka, men näme ýeke özüm bärde oturaýynmy? Menem gitjek. Wah, Mekan! Başlygyň ogly başlygy sokanda. Bagyşlaň şo töleýäňiz men menejeri çagyraýynmy? Tölejek tölejek jigimjan. Bu pullaň bary aýsyny berjegimi bilemok. Bary maňa radnoýda. Dogan tölejek tölejek diýenime 2 sagat boldy. Näçe wagt garaşmaly indi? Tölejek tölejek 15 minutjyk garaşyň. Häzir saýlaýyn. Kakajan salowmaleýkim. Kakajan saňa şo bergimiň ujundan 17 Pro bersem bolýamy? Bolanda şo Smit dünýäsine gel Türkmenistan kinoteatryň ýanyna. Bolýa garaşýan. Alo, geldim o men nirde sen? Ne Smit'te? Ha gördüm. Kaka. Hani 17 nirde? Getir. Aga bir minut gel. Sen paka jigimjan kakama bir kofe alyp gaýt, bir 3 sany 17 Pro telefonum. Kaka men bede. 3 sanakmy? Nirden pul tutduň? O zatlar bilen işiň bolmasyn. Men-ä gelýän bomy? Garaş. Isýan jigim, şody kakama berip, bu telefonlaram kakama berip, hemme zat kakama düşündiräý. Bolýamy? Toşnamy? Bolýa. Ne dogan bula ýaňky oglanyň şody. Bu-da üç sany telefon. Öh, nämäň şody? Aý, borlaý, munça telefon boljak bolsa. Şot töläýin, näçe bermeli? Al jigim. Oo, telefonlar. Dogan duruň duruň. Näl duruň duruň? Oglum şu telefony seňki diýdä maňa. Dogan sizi ogluňyz allandyr. Smit dünýäsinden awgust aýynyň içinde nähili bahada söwda etseňiz hem size kupon berilýär. O nähili kupon? Ine dogan şuny ýaly kupon berilýär. Isleseňiz bärden söwda edýäňiz, isleseňizem dostawka etdirýäňiz dogan. Ýa, indi men bu, bu kupon näme edeýin men? Awgust aýyň 31-ine şo kuponyňyz bilen gelýäňiz. Şo belgi bilen bärdäki belgi dogry gelse, nesibäňizde bar bolsa şu telefonlaryň biri siziňki. Wah, Mekan! Bagtyňdan telefon çykmasa, bu jaga türkmen şapba seňki bolar. Ha, Mekanym masaž edýäňmi? Hawa. Başlygyň ogly Toyota aýnyk görende. Hopça! Howul başykjan. Gel şu damarlary gysyp bersene. Mekany nerwsiz sap boldy abi. Boldy boldy başykjan meň aslym massažista. Başykjan biziň aňlymyz tebiplerden gelýärä. Daže siziň ogluňyz Mekanam bilýärmi ýylmyň nähili ýeňilligini? Ha Mekanym masaž edýäňmi? Hawa. Oo, meň habarym ýok bu zatlardan. 650-den, 750-den, 1500-den, 2700. Hopjym, eliňe hakykatdan hem ýeňil eken-aý. Sen nämä seredip dursuň ha? Kaka seň bilen gürrüňim bardy-la. Göreňok, zany men, bäş minutdan gel. Kaka, diňle-de, ene, toýa gerek bagşylar şular. Ony Hajy Hemra, Rüstem Hally, Azat Dönmez. Azat Dönmez. Ööw! Amalia Selbi Toklyjowa, Yo sen Bahar Hojaýewa. Toý edýäňmi ýa munça wagtyny çagyryp ýangyn ýarym geçirjekmi? Nä, Awazaki konsert berjekmi bulara? Kaka, diňläý-de, ýör, men gowy palatka gördüm. Palatka gürleşelim. Ýör, Bir munçuk garaş sen. ýör, ýör, Indi-de özüni çagyryp bolmaýarmy oň? ýör, ýör. Kaka, toý puluny seniň staýlda. Bereýin içi. Gaty gowy. Gaty gowy. Men-ä haladym-ow. Salowmaleýkim. Waleýkim-essalam. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Hopça, sen nähili pikirde? Agamjan, bahalarymyz amatly, arkaýyn bolar. Pul menden çykýar. Onsoňam ýeke oglum, toý aňry başa jetsin. Wahjan maşykjan pul sizden çykýan meň janym çykyp barýan ýaly-la. Orla hopça. Agamjan kakam gowuşdylar hakykadymy şu? Hawa. Şoň üçin kakam ýanyna gelenok. Aslynda oňa aryp geldi. Onda näme, gürleşdik. Toýy Çemen toý hyzmatlary sowýar. Boldy agamjan, galanyny ofise baryp kofýaň başynda gürleşäýer. Ýör. Ýör Mekan. Hopja sen maşyna baryber. Äý pastyýany men maşyn ýuw maşyn süpür şon ýaly iş düşýär. Bezenen bolup öldüň-aý şu ýaşyňdan soň. Hany ogluň jaň edýär. Alýo. Däde salowmalikim gowumy? Ýagşy ganymat oglum gel. Ejem dagy gowumy däde? Aý ejeň mes. Däde nemelaý bir haýyş bardy. Gel oglum aýt aýt. Çep eliň boşmy çep eliň? A? Şu dört barmagyňy birikdir däde. Şu başam barmagyňdan başgasyny birikdir. A. Indi şu başam barmagyňam barmaklaryň ujuna goý. Şonam eýläk-beýläk süýkäp goýber däde. Pul gerekmi oglum? Şu gerekleý däde, sen gaýrat etsene. Boldy boldy, poçta edeýin sen şu üç barmagyň bar-a. Hawa, hawa. Şu üçüsini gys. Ha, üçüsinimi? Aha. Başan barmagyňam orta barmagyň üstüne goý. Ýatyrdym. Söýen barmagyňam başan barmagyň üstüne çykar. Ýatyrdym. Bardym poçtaň. Aý, taňry ýalkasyn däde, taňry ýalkasyn. Bar gyzyllary satyp alň, näme diýdi alyp berdiň, telefon diýdi, telefon aldyň, o diýdi ony alyp berdiň, bu diýdi muny alyp berdiň. Senem ýöne maňa degesiň gelip dur-laý. Näme deýin özüňe özüňe meňzetip goýupsyň-da ogluňy. Näme-de bolsa utan ýerimiz bar. Şu gyzyllary altyn aý boldy satdyk, şony utduk biz. Şu başga başgasyny satan bolsak utulardyk. Aý dogry. Seni diňläp oňarypdyryn. Sizem utulmajak bolsaňyz diňe altyn aý boldy gyzylyňyzy satyň. Biz size garaşýas.